Assalamu alaykum eziziler. Çağrı Bey baradaki videomuzun ikinci bölümünü sizin dikkatinize hödürleýäris. Maveren ahyrda Arslan Ýabgu bilen Ali Tegin'in bileleşigi netijesinde Garahanly we Gaznaly döwletlerine garşy 3-nji harby syýasy güýç emele gelipdi. Bu ýagdaý Horezm sebitini soraýan Gaznalylar bilen maveren ahyrda özlerine bäsdeş güýç bermek islemeýän Garahanlara injelik beren okdy. Bu sebäpden Garahanly hökümdary Yusuf Kadir Han bilen Gaznaly sultany Mahmud maslahat edýärler. We Arslan Ýabgu bilen Ali Tegin'in derbi dagyn edilmegi we Amyderýanyň iki döwletiň arasynda serhet bolmagy barada ılalaşýarlar. Sultan Mahmud hayal etmän bu ılalaşygy ýerine ýetirmäge girişýär. Ol Arslan Ýabguny zyapata çağıran kişi bolup gubbast edýär we Hindistana Kaşmire gidýän ýoluň ugrundaky Uçut Gaýanyň depesine yerleşýän barmasy ören kyn bolan Kalinjar galasyndaky zyndan atýar. Sultan Mahmud munyň izi süre Arslan Ýabgu hana bagly bolan ogulları da Horasana göçürýär. Şondan soňra Çağrı Beg bilen Togrul Beg Seljuklar maşgalasynyň baş tutanlary bolýarlar. Ýabgulygy da Musa Ananş Begi saýlaýarlar. Seljuklary dolu dargatmak isleýän Sultan Mahmud bir güni Çağrı Beg bilen Togrul Bege de ilçi yollap olara oturmağa yurt yer berjekdigini aýdýar. Emma olar agalary Arslan Ýabgunyň gününe düşmekden ätiýaj edip sultanyň hileli teklibinden ýüz döndürýärler. Şol günlerde Ali Tegin hem dek oturmaýar. Ol Seljuk maşgalasynyň arasyna agzalalyk salmak üçin Yusuf Ýynala ilçi bilen birlikde bir topar sowga serpa ýollap oňa Seljuklaryň Ýabgusy derejesini bermegi teklip edýär. Emma Çağrı Beg bilen Togrul Beg başlyklaýyn Seljuk begleri munyň öňüne alýarlar. Hilesi başa barmadyk Ali Tegin Alpgaranyň serkerdeligini Seljuklaryň üstüne goşun ýiberýär. Alpgara duýdansyz çözýär. Bolan çaknyşykda Yusuf Ýynal we bir näçe Seljuk begi öldürilýär. Emma gysga wagtyň içinde jemlenen Seljuklar Ilaytada Çağrı Begin serkerdeligindäki goşun birlikleri garşylyklaýyn hüjüme geçip Ali Tegin'in goşununy ýeňýärler. Söwüşde goşun başy Alpgara we başga da bir näçe serkerde öldürilýär. Emma Ali Tegin şondan soňra da Seljuklaryň üstüne duýdansyz çoluşlar edip olary gün bermeýär. Kyn ýagdaýda galan Çağrı Beg bilen Togrul Beg Ali Tegin'in Seljuklara beren topraklaryny terk edip Horezmiň häkimi Haruny eden harby goldawlary üçin özlerine berilen Ribat-Maş we Şurahan sebitlerine göç edýärler. Bu habar Seljuklaryň köni düşmany Jendiň emiri Şamälige barıp ýetýär. Ol Gurban bayramyny Seljuklaryň üstüne duýdansyz çözyp 8000 adam öldürýär. Ören köp kişini de yesir alýar. Horezmdäki ýurtlarynda da oturmağa gün berilmedik Seljuklar 1035-nji ýylda Çağrı Beg bilen Togrul Begin ýol başçylygyny 10.000 söwüşçüň atly bilen Gaznaly döwletine degişli bolan Horasana göçýärler we döwletden ruhsat alman Merv, Sarags we Ferawe sebitlerini ornaşýarlar. Olar hayal etmän Gaznanyň häkimi Ebulfazıl Suruň ýanyna baryp yersiz ýurtsuz galyp mejburi ýagdaýda göçmeli bolandyklaryny, goşunyny gulluk etmek şerti bilen bu yerleri özlerine ýurt edip berilmegi meselesini Sultan Mesuda getirmegini haýyş edýärler. Emma Sultan Mesud dergazap bolup, Hajip Beg Togdynyň serkerdeligini Seljuklaryň üstüne uly goşun ýollaýar. Nusay sebitlerini yerleşýän Hisar-ı-Tak diýilýän ýerde Seljuklar bilen Gaznalylaryň arasynda agyr söwüş bolýar. Bu söwüşde Seljuk serkerdeleriniň Ilaytada Çağrı Begin harby tilsimlerinden uswatlyk bilen ulanmaklary netijesinde Gaznalylar agyr ýeňilişe sezawar edilýär. Bu ýeňilişden soňra Sultan Mesud Merwin häkimine ýollan hatyny
Seljuklaryň baş tutanlary Togrul begi Nusoya, Çağrıl begi Dehistana we Musa Ýabugy hany da Ferawe, Dikhan edip bellendigini, bu yerlerde olara diýirlik hökmüne berendigini ma'lum edýär. Muňa garamazdan gadnallar bilen Seljuklaryň arasynda duşmançylyk howasy bardy. İki tarap hem bir-birini inanmaýardy. Hususan Seljuklar özlerine gelip goşulan köp sanly türkmenler sebäpli eskerlik hyzmatynyň garşylygyny barha köp ýer soraýardylar. Şeýle hem olar Garahan hökümdary Buğra han hemde Horezmiň şahsy Ismail bilen hem syýasy gatnaşyk saklaýardylar. Sultan Mesud Seljuklaryň edýän ähli hereketlerini ýakyndan öwrenýär we olary Horasandan dolu gowy çykarmak üçin Hajib Suwaşynyň serkerdeligini uly goşun ýeberýär. Ýene-de bir bölek goşunyny da Hyrada ýollaýar. Çağrı beg bilen Togrul beg Suwaşynyň agyr goşun bilen Saraqsa gelýändigini eşdip uly alada galýarlar. Dessine bütün mal emläklerini, maşgalalaryny Merwin çölüstanlygyna ýollaýarlar. Hatta olar Horasany taşlap başga ýere göçmegiň hem pikirini diýerler. Şol günlerde Çağrı beg Merwin Gunwatar sewitlerinde bolan söwüşde gadnaly goşunlaryndan üstün çykyp Merwe ýeleýär. Hatta ol şonu Melikül Mülk derejesi bilen adyna hutba hem okutdurýar. Merwi elden gideren Subaşy bar güýçlerini toplap Seljuklaryň üstüne gaýtadan hüjüm edýär. Saraqsyň töwereklerini Talhap diýen ýerde agyr söwüş bolýar. 2 günläp dowam eden bu jengde de Çağrı begiň ustatlar çoguran söwüş taktikasynyň gaýdusuz hereketleriniň netijesinde gadnaly goşunlary ikinji gedek ýeňilýärler. Agyr ýitkä sezebar edilen gadnalylar derbe dagyn edilýär. Ýyzyna gazanylan bu iki ýeňişden soňra Seljuklar garaşsyzlygyny yglan edýärler. Öňden gelýän Türki döwlet dorandyrylşyna mahsus däwe göre Togrul beg Es-Sultanul Muazzam derejesi bilen döwletiň hukuk taýdan resmi dolandyrjy baş tutany hökmüne Nişapurda oturýar. Çağrı beg Merwe, Musa Ýabugy hem Saraqsa häkim bellenip şol sebitler olaryň garamagyna berilýär. Şeýlelik bilen gadnallaryň Horasanaky häkimiýeti synýar. Sultan Mesud Seljuklardan ýyzyna 2 gedek ýeňilenden soňra sebitde onuň syýasy hemde harby awraýy pese gaçýar. Ol sarsylan hökmürawanlygyny täzeden dikeltmek üçin 50 000 adamlyk agyr goşun bilen Seljuklaryň kassyna çykýar. Şol wagtlar Çağrı beg Talikan, Faryab, Şübürkan sebitlerini eýelemek bilen meşgully. Ol sultanyň uly goşun çekip gelýändigini eşidip, ýörüşini togtadyp Saraqsa gelýär. Togrul beg bilen Musa Ýabugy hem bu ýere gelip, söwüş taýýarlyklaryna başlaýarlar. Saraqsda bolan mejlisde Togrul beg başlyklaýan Seljuk serkerdeleri ören güýçli, santaýdan agdyk gadnallar bilen oýunlarynyň dengelmejikdigini, şonuň üçin Gunwatar sebitleri, ýagny Rey, Jurjan, Jival, ýyzyndan hem Azerbaýjana çekilmegi teklip edýärler. Emma Çağrı beg Horasany hiç gaçan elden bermeli däldigini, başga ülkelere göç edip ol ýerlerde ýaşamagyň ören kyndygyny, gadnallaryň goşunynyň sany köp hem bolsa, 3-nji gezegem ýeňiş gazanyp biljekdiklerini aýdyp, söwüşmegiň tarapdary bolýar. Onuň pikirini beýleki Seljuk begleri hem kabul edinden soňra gadnallar bilen deň bolmadyk çaklyşyga girýärler. Bu jengde Çağrı begiň tagallalaryna garamazdan Seljuklar esasy söwüşde ýeňilip çöle çekilmäge mejbur bolýarlar. Emma Seljuklaryň ýel ýaly süýnýän atly goşunlary gaça uruş edip söwüşi dowam etdirýärler. Olar dumly duşdan edýän duýdansyz çoluşlary bilen gadnallary güýçden gaçyrýar. Söwüşiň ýyzy Seljuklar bilen gadnallaryň arasynda wagtlaýan ýaraşyk baglaşylýar. Şeýlelikde iki tarapa hem gutornukly netije berjek agyr söwüşe taýinlanmagy mümkinçilik döreýär. Şondan soňra köp wagt geçmänke Sultan Mesud atly hemde piyada birliklerden ibarat sany 100 000 adama ýetýän ägirt uly goşun jemläp Seljuklaryň üstüne uraýar.
Onun goşuny döwrüniň iň uly harby güýjüdi. Seljuk begleri awanyp gelýän uly howpdan ätiýaç edip, Gunwatar Eýrana çekilmegi teklip edýärler. Emma olaryň bu teklibi ýene-de Çagry beg tarapyndan çürk kesik reddedilýär. Ol agyr çölüň içi bilen gelýän ýadaw, susuz gadnaly goşunlaryny ýeňip boljakdygy pikirini Seljuk beglerine kabul etdirmegi başarýar. Maslahatyň netijesinde Çagry begiň bu pikiri makul görülýär. Mer bilen Saraqsyň arasynda ýerleşýän Dagdanakan diýen ýerde gadnalylar bilen Seljuklaryň arasynda agyr söwüş bolýar. Bu jeňde Seljuk goşunlarynyň baş serkerdesi Çagry begiň ussatlarça ulanan söwüş taktikalarynyň Seljuk türkmenläriniň gaýdusuz hüjümleriniň netijesinde gadnaly goşunlary doly derbi dagyn edilip, ajaýyp ýeňiş gadanylýar. Bu wakadan soňra Horasanyny Türkistan dünýäsiniň hemde bütün dünýäniň taryhyny uly rol oýnajak beýik Seljuk döwletiniň düýbi tutulýar. Söwüşiň izi süre çağırılan gurultaýda gelinen kararlara göre Togrul beg sultan bolup döwletiň paýtagty Nişapurda turýar. Oňa Gunwatardaky ülkeleri eýlemeklik ynanylýar. Çagry beg bolsa emir we goşunyň serkerdesi derejesi bilen döwletiň dolandyryş merkezi bolan Mer'de turýar. Oňa Saraqs, Balx bilen Jeyhun gadnanyň aralygyny sebitlere eýelep döwlete birikdirmek wezipesi ynanylýar. Musa Yaqub bege bolsa Hırat şäherini merkez edinip te Sistana çenli ýaýlyp ýatan sebitleriň hasabyna döwletiň çägini giňeltmeklik tawşyrylýar. Çagry beg beýleki Seljuk emirleri ýaly özüniň gol astyndaky ýerlerde Sultan Togrul'un adyna hutba okudyp pul wastyryp bilýärdi. Mundan başga da oňa gapysyny günne 3 wagtyna nöbet çaldyrmagy hemde başyna hökümdarlyk alamaty bolan çetir, ýagny saýawan götermäge hukuk berilýär. Çagry beg baradaky videomyzyň dowamyny inniki videolarymyzda tomoş edip bilersiňiz.